Mu'min adam hiç wagt Eshaby Keramy sögmez. Biziň radio telewizionymyzdan gygyrýarlar şebeke pençden. Gygyrýarlar, üç däne weledi zyna bar pygamberden soňra diýýärler. Gowy aň ediň, şol adamlar munafyk. Musulman däl, kafir-de däl, munafyk asly. Pygamber aleyhissalamyň wagtynda guran tohmatlary şu wagtda şol munafyklar, şo munafygyň dölleri şu wagt Pygamber aleyhissalama tohmat gurup dur. Eger şular zynakar bolsa, zynadan bolsa Hudaý Taala Kuranda aýtýar, La ýenkihu zanin illa zaniýeten. Eger zynadan bolan oglan bolsa, zynadan bolan gyz bilen jüftlener diýýär. Aýa şolaň töhmet urşy Pygamber aleyhissalama töhmet dälmi? Pygamber aleyhissalamyň iki gyzy Hezreti Osmanyň gyzy zenanasy dälmi? Aýa Hezreti Alyň Umm Kulsum diýen gyzy Hezreti Omaryň gyzy dälmi? Kime urýar şolar töhmeti? Pygamber aleyhissalama urýarlar töhmeti. Şol adamlar äsli munafyk şolar. Öňki munafygyň döli şolar. Eger şulary weledi zyna tanýan bolsa, ol buzurgwarlaň gyzlaryny näme diýerkä? Gowy aň etmeli şulary. Şularyň hemmesi alamaty näme? Alamaty şu ki, şu adamlar musulman däl, mu'min däl. Şu adamlar munafyk. Kurana etigady ýok, pygambere etigady ýok, şerigata etigady ýok. Hemmejigi adat suratda özüni islam, musulman sürýär. Bular musulman däl. Her kim geljek bolsa, gürrüň etjek bolsa, men amada. Döwletiň her adamsy bolsun. Kuran baka biz döwletiň tabygy däl. Kurana tabyg, şeriata tabyg. Biz musulman diýeris özümize. Hem an şi an öldürjek bolsa, biz amada şu zada. Bir adam iki Kurany töhmet etýän bolsa, Pygamber aleyhissalamyň zenanasyna weledi zyna diýen bolsa, şol adam munafyk şol. Biziň hedefimiz şi. Ýagny biz hiç kimden gorkmaly däl. Musulman bolanymyzdan soňra biziň kabzy janymyz Hudaý Tagalaň elinde. Eger Allah Tagala Izraile dessur bermese, bizi kabzy ruh edip bilmeýär. Biz musulman Hudaý Tagala bizi öli suwdan bir damja suwdan ensan bejeripdir. Haçana çenli biz dünýede gezmeli? Haçana çenli biz ýaşamaly? Näme diýip bir kel welaýatdan biz gorkup şu zatlar etmeli? Biz musulman dälmi? Biz türkmen dälmi? Biz ähli sünnet hanefi mezhep dälmi? Bu zatlar dogry zatlar ahyry. Ýagny mu'min musulman boljak adam hiç zady dernezer almaly, fakat Hudaý, Kuran, Resulullah, şeriat. Näme postda bir adam otyr diýip, gelip biziň şahyrlarymyzyň adyny ewez edip, bir milliard pul berip, şu zatlary biziň mantabamyza edip durlar. Biziň adamlarymyzyň iňki teleke ýagdaýşy ki namysyna eýe bolanok. Iňki teleke ýagdaýşy, bigaýrat ýagdaýşy ki namyslaryny wel edip goýaberipdir. Olar bizden suw-istifade etýärler. Biz bigaýrat millet däldiris. Türkmen milleti gaýratly milletdir, namysly milletdir, dindar milletdir. Biz şuny oýanaýly, namyslarymyza eýe bolaýly.